Türkiýanyň Istanbul Üniversitetine ýokary bilim alýan Türkmenistanly student 32 ýaşly Kemal Ahmedýanow Istanbuluň Fatih etrawyna ýerleşen kwartirasyna ölü tapyldy. Türk medeniýeti suud medisina barlyk netijelerine salgylanyp studentiň ýasamarakdan zäherlenip ölenligini habar berýär. Son dakika.com habar saýtynyň maglumatyna görä 9 dekabrda merhum dostlary bilen özüniň dogulany gününi belliýär. 33 ýaşa gadam masan Türkmen raýaty anyň Istanbuldaky ýaşaýyş jaýyna ölü tapylýar. Türk medeniýetine görä merhumyň birlikde ýaştoý bilen dostlary ertesi gün ondan habar alyp bilmeýär. Munyň ýa-da olar ýagdaý barada polisiýa habar berýärler. Polisiýa işgärleri ýanygyny söndürjü gulluklaryň kömegi bilen merhumyň öýüne girýär. Türkmenistanly raýatyň jansyz bedeni onuň ölüminiň sebäbini anyklamak üçin Türkiýanyň Kadyýet edarasynyň ekspertiza gullugyna tapşyrylýar. Suud medisina ekspertizasy studentiň ýasamarakdan ölenligini görkezýär. Mundan ozal 2020-nji ýylyň martyna Türk medeniýeti Türkiýede ýaşaýan 60 töweregi Türkmenistanlynyň ýasamarakdan ölenligini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet mediýasy Türkiýedäki türkmenistanyň ýüzbe ýüz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýär.